Soňky ýyllarda gahrman arkadamyzyň başyny başlayan asylly maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymyzyň parasaty ýolbaşçylygyny üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde ýurdumyzda ähli ugurlar boýunça halkara gatnaşyklar işçiň ösdürilýär. Şunda dünýäniň gyzyklarmy bildirýän döwletler aýratynam goňşy ýurtlar bilen ulug ulgumyna hyzmatdaşlygyň sazdaşlygy ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýär. Dostlukly ýurdun wekilletini ýolbaşçylyk edip gelen Russiýa Federasiýasynyň demir ýollary açyk paýdalar jemgyýetiniň baş direktorynyň ornmasary Pavlov Türkmen Demir Ýollar Agentliginiň başlygy bilen duşdy. Duşuň dowamynda ýurdumyzyň ulag logistika düzüminiň ötüş tapkyrlary bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek üçin bar bolan mümkinçilikler hemde Türkmenistanyň ulag üssaşyr geçilgeleriniň derejesi bilen bagly gurrun edildi. Bellenşýär häzirki döwürde ýurdumyzda halkara ähmiýetli demir ýollary ulgamy netijelik hereket edýär. Bu bolsa degişli ugurlar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny hasam giňeltmäge mümkinçilik berýär. Dostlukly ýurdun demir ýol ulgamyna degişli wekilletiň Türkmenistana saparynyň maksatnamasyny mehmanlaryň gahrman arkadamyzyň ýezgiderli taglasyndan binýat bolan täze şäheri aýlanyp görmek mümkinçilikleri döredildi. Russiýa Federasiýasynyň demir ýollary açyk paýdalar jemgyýetiniň wekilletiniň ýolbaşçynyň arkadan şäheriniň häkimligine geçiren duşugy netijeli häýatda boldy. Onuň dowamyna häzirki zamanyň Nuskoluk şäherine demir ýol ulaglarynyň mümkinçiliklerini artdyrmagyň ägirt ul geljeginiň bardygy bellenildi. İki tarap bilen gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we ony sürmüň geljeki ugurlar boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalaryň çäklerini täze şäherde demir ýol gatnawlaryny ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Soňra mehmanlar häzirki zaman akylly şäher konsepsiýasy esasynda bina edilen arkadan şäheriniň gözel ýerlerine gedirençde bollar. Bu kunjung tebiga aýratynlyklary, dag etekleriniň gözellikleri bilen bir bütöw sazdaşygy emele getiren täze şäheriň keşfi mehmanlarda oňuýun täsirler galdyrdy. Bellenşýär bu ýerde şäher gurulşyk maksatnamasy häzirki zamanyň täzeşil usullary esasynda amala aşyrylypdyr. Täze şäherde gedirençde bolan mehmanlar onuň öz bolşy binagerlik keşfine eýedigini, şerde bu kunjukda ýakymly howa gurşawynyň emele gelendigini aýratynykdylar. Şäheriň giň we nurana ýollary, milli binagerlik gölgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utguşmagyny bina edilen deskalaryň ýanaşykları gownajaý awadanlaşdyryldy. Bu bolsa arkadan şäheriniň ekologiýa derejesiniň ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýändigini aşkar edýär. Şerde Russiýa Federasiýasynyň demir ýollary açyk paýdalar jemgyýetiniň wekilletiniň agdanlary ýurdumyzda bolan saparyň çäklerini Ahal welaýatynyň Saras etrawynyň çägine ýerleşen Saras stansiýasyna baryp gördüler. Mehmanlar saparyň maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlananlygy we duşuklaryň guramaçylykly geçirme uğruna ähli berur taglalaryň edileni üçin gahrman arkadamyda kimde arkadaly gahrman serdarymyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler.